Hanym, ýazyp bolduňmy? Hä? Ýazyp bolduňmy? Hawa, taslamany gutardym, hoja. Maňa-da ýazyp berersiň-ä, how, hanym. Bolar, hoja, saňa-da göçürsäýerin. Işim kän-laý, özüň bilýäň-ä, hanym, hiç ýetişip bolanok. Hawa, seň işiň kändigini-ä bilýän. Häzirem işläp otyrsyň-a. Men arasynda bir dynç alman pikir ederin. Kän pikir edýän. Soňky döwür ganym men kän pikir edýän özüm haýran galýan. Hawa hawa geliberiň arkaýyn. Uzak gün işdedirin. Bor garaşýan sag boluň. Salam Gözelmyrat. Salam Ganymyrat Oteç. Salam Gözelmyrat. Hoja, ýene oýun oýnap otyrmyň? Ýok, täze taslama taýýarlap otyryn, Gözelmyrat. Hoja, meň ýanyma gel. Alym, ýeri sen gowy. Mümkinmi? Amanjy gelýänmi gözüm adam? Getiren hasabatyňyzda alty sany ýalňyş bar. Alty sany? Beýle bolmaly däl Gözel Myradowna, men. O näme üçin ammardaky hasabatlar bilen siziň hasabyňyz deň gelenok? Gözel Myradowna, men. Siz şu sanlary nirden alýaňyz? Gözel Myradowna, men kompýuterde hemme zady hasaplaýan. Siz nirde işleýäniňizi bilýäňizmi? Men. Men kompýuterde printer bir işlänok näme? Siziň işiňizden gaty nägile. Ýöreme düzederin. Düzedip getiriň. On käçen wagt berýän. Düşündiriş bilen bile getiriň. Bilemedim. Düşündiriş diýmeli näme? Men men düzeldeýin şoň üçin. Hoja meň wagtym ýok. How. Gandym menen gitjek. Ha, Gandym menen gaýtjak. Men oňuşmaýan şul aýal bilen. Düşündirişýär, düşündirişýär-de bir gujak bolup gitdi how. Men düşündirişden ýaňa öz işime ýetişemok. Bolmaz-a how, bir çalaja bagana takyp bilse boljak. Ýa bir iki noluň eline bir ters otur goýmandyryn-a. Uly galmagal turdy. Ýok, men agzamdan gaýtjak. Dünýä alymlarynyň tejribesine görä, başboş zenanlar gaharjaň bolýarlar. Işde talapkär bolýarlar. Öz durmuşyndaky näsazlygy erkeklerden görýärler. Ýolbaşçy zenanlar şoň üçinem, hususanam öz gol astyndaky erkeklerden çigit ýalyjak kemçilik tapaýsa, olaryň üstüne ýolbars bolup topulýarlar. Olardan ar alýarlar. Dogry aýdýaň-aý. Dogry aýdýaň ganym. E sen nirden bilýäň bu zatlary ganym? Käwagt gazet žurnal okaýan özüm. Oý, onda men näme üçin gaty görüp ýörün? Gaty görmenem däl onda. Gaty görme hoja. Gözüm zat onda akylly maşgala. Gowy ýolbaşçy. Talapkär. Hoja, haçan bolsa sen kompýuterde oýun oýnap otyrdyň-a. Bilýäň-ä biziň işimizde ýekeje nokady ýalňyşsaň, ullakan ýalňyş goýberýäň. Dur, dur, dur. Sen oýun oýnap otyr diýip, ýa başlygam şony diýipdir-ä, hany? Ýa sen aýdaýdyň başlyga. Ýok, hoja, mende oň ýaly häsiýet ýok. Seň oýun oýnaýanyňy hiç kim aýtmasa-da başlyk bilýär-ä. Sebäbi sen haçan bolsaň şu kompýuteriň aňyrsyna bukulyp oýun oýnap otyrsyň-a. Ýaňam özi tutdy-a hoja seni, oýun oýnap otyrkaň. Hany diňleýän. Hawa, hä Hojamy? Hoja, siz telefon çalýar. Alo. Hawa. Hä, Hajy senmi? Aý ýok, edil şu wagt öýdüm men. Ýok, işden soň gel, altydan soň gel. Az, az bolanok-ow, men gidip bilemok. Samolyot bolsa-da bolanok Hajy. Altydan soň, diňe altydan soň. Hawa, altydan soň gelip gideýin. Mümkinmi? Geliň. Gözel aga. Dogrudanam Arslan ýalňyşy bar eken. Siz gaty dürs belläpsiňiz. Bagyşlaň meni. Gözel Haw. Mümkin gözüm razymy? Hä. Geliň geçiň garnym anadyr diýç. Ine, soňky çäreň hemme hasap-hesipler edilendir gözüm razy. Hemmesi şu ýerde. Häzir bir minut oturyň. Siz bilen bir maslahat bar. Aýdyň gözüm razymy? Şu gün aýyň näçesi bilýäňizmi? Şu gün aýyňmy? Bu gün aýyň on bäşi Gözel Myradow. On bäşi. Aşyr Permanyçlaň toýudyr şu gün. Wiý! Aşyr Permanyçlaň toýudyr on bäşinde. Beh, tas ýatdan çykan eken aýol. Işgärler bölümine äkidip. Hä. Maşgalaňyzam alyp barýaňyz dälmi? Hökman, hökman. Onda näme? Sagat ýetde toý mekanyň alnynda duşaýarys. Duşaýarys Gyzmyradym. Boldy. Bor. Sag boluň Gyzmyradym. Bor, sagat ýedä çen. Hökman, hökman. Heý, ýene gelýär bu. Bizaram bolupdyr haý şundan hali. Ýene gelýär. Salowmaleýkum Aman aga. Waleýkim moşşy saglyk. Barmyda? Bar bol. Aý men saňa bir täze aýdym öwrenip geldim şony aýdyp beräýin diýip geldim. Aý günede bir täze aýdym ol düýnki aýdanyňdyr dary. Aý Aman aga täze öwrendim. Oho onsoňam men bu aýdym diňleýän günümem däl azar berme. Aýdym diňleýän günüň Aman aga. Aý walla alnyňa işläp otyryn-a göreňok moşşym päsgel berme. Aý men şumat höwes edip ýörite joşup geldim men ýanyňa. Be walla sen-ä günüme goýjak ýalam. Al onda orak al eliňe. Şu oty gowja edip or. Hem orup otyrkaňam aýdym aýt. Bolar. Esasy otarmak düýbünden. Bolar Aýdymam bolar. aýdym bol. Bol hany. Ruka raat lae he, muhabbet rung lae he, dam dam duba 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 duba, dam Eý, dam duba moşşym, duba. moşşym. How. Bu duba dubaňy men düýnem diňledim. Düşmän galdym düýnem. Bu Ýene şony. hindijesi, düýnkiň hindijesi. A sen maňa türkmençesini aýt. Onda men saňa Aýbölegi aýtyp bereýin. Aý Aý bölekden başga aýdym ýokmaý başgasyny Men şony aýtsana. bilýän-dä. Aý düýnem aýdyp berdiň-ä aý bölegi. Aý ýene-de aýdyp bereýin, o höwes edip otyryn şuma, ora orup Eý aýdyp moşşym bereýin. näme diýsene, sen gowusy öňürti ýorunjany orup ber maňa, aňyrsyna çenli. Ondan aýdym soň aýdaýsana. Aý aýdaýyn-da. Orup otyrkam aýdaýyn. Aý ýel bolýa-da aýdany aýtjak bolsaň. Men saňa Ýöne düýbünden orgun, düýbünden. Boldum aşyk, boldum diwana. Hä. Dunya ke dil waloge, dunya ke dil waloge, mera pyar. Bollet! Bar eliňdäki otlary malyň öňüne taşladaň, bu tapdaň üstünde keç atyp git, şunlukda boldy. Sag bol. Salowmaleýkim. Eý, waý, saglyk hojam. Salowmaleýkim kaka. Aşyrsaň gurgunmy? Kaka ýaramok diýýäň, özüňem tans edip ýördüňmi? Aý, tans näme işledin, aýaň bir bilim gopsunda-da birazjyk gerinäýdim men. Waý. Gerinendir-dä ýöne, aşyr. O tans däl-laý. Gerinmäň işi däl-ä bu. Wah, ýaramok-da, Aşyrjan, ýaramok. Ýo, Aman kaka, sen ýaraýaňy gördüm. Tüweleme ýeňil gopýan ekeniň. Aý, şu moşşym hezil berýär, ho-howulda ýeke özüm. Bir şu aýdym-saz eden bolup şol hezil berýär. Başga adam ýok-a bärde. Hä, ýaňky ýitmi? Hä. Kim aýol? Täze göçüp geldi ýaňky oglan, Kim aýol? Moşşy, Kim ol? Moşşy, Moşşy. Hezil beräýýär-how. Bolmasa ýeke özüm howlyň içinde ýüregim ýaryjak-a meň. Biriň aýlanaňok aýt, Hoja many görünjek diýdiň-de soň gelmediň-laý. Aman kaka şu wagt Şu geldim. wagtyna işden boşap gelip durşumyzda habar edipsiň-a ýaramok diýip. Hawa-da. Özüňem tans edýäň-aý kaka şeýdip. Beýtme-de oglum. Ýok, tans edenok, gerinli howasy. Gerinli ýöne. Ýok, ýaramaýana meňzänok-a. Gürleşeliň-dä ota, ýören ýigitler. Aman kaka tüweleme ýeňil gopýaň. Aý. Araýt ol nirä gitdi aýol? Ýa maşyndan gökse almaý. Aý hojam gökse gözünde dolup ýatyr-a. Gelenok-a how, gelenok. Aýdyň. Aman kaka, biz seň saglygyňy soraýlyk geldik. Diňle, meň saglygym erbet däl. Ýöne ýüregim gysdy, göresim geldi, düşünýärmiň? O dagy bar-a, Aşyr, aýda bir gezegem gelenok, ynansaň. Öz aýaly, öz çagalary-da başagaý. Men bolsa ýeke şo ogluň içinde näme işlejegimi bilemok. Bir şu moşşym hezil berýär-ow. Hä, ýaňky gyş oglanmy? Hawa, ýogsam-da ýüregim ýaly berjek ýeke Aman oglan. aga! Ähä. Hawa. Men bir haýyşt bar senden. Hawa. Bu täze gelen myhmana bir aýdym aýtyp beräý. Eý, Moşşym, näme diýsene, aýdymyňa bir men düşünerin sen. Aý, men ýüregim tolgun atyp barýar. Sen ertir aýdaý, ertir. Tolgun atyp barýar, men bir aýdym aýtmaly. Bä. Jabahom, jabahonge, jane jabahonge, rikan kaýahonge, pa Boldy, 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 Moşşym, boldy, boldy. Ertir irdenjik gelip aýdyp beräý. Irdenjik geläýinmi? Galanny bormy? Ir diýsemem how bäşde geläýmegin, dokuzda gel. Bor, dokuzda geläýerin. Bolýa. Aý sen, sen ondan nemeräk goýma, aý kiçjikkä tugdan iýip ýörkä agaçdan gaçaýyp duran. Hawa, oglanlar bilen, çagalar bilen üýşüp. Senem aşyra käýýä. Bir duşan wagtyň. A bu gelmese näme, aýda bir gezek gelenok-a yzymdan. Meňem ýüregim ýarylyp gelýär howlyň içinde. Ýok, men aýdaryn, ýekeli Hudaýa ýagyş diýipdirler. Aýt, ol-a ýön özüňki bile başagaý. Janym sag-how, tüweleme, ýöne ýüregim gysýar, ýüregim. Şoň üçin men çagyrdym sizi. O gelenok-a, how, gelenok şeýdip çagyraýmasaň gelenok-a bärik. Kakam pahyr 102 ýaşap ýogaldy. Eşatanmy? Eşatan, hawa. 90 ýaşynda soňky gezek öýlendi. Tüweleme, tüweleme. Men entek ýetmişem ýaşamok-a, how. Aý, Aman kaka sen ýaşa, tüweleme. Ýaňy gördüm ýeňil gopýaň taňda oýnaňda. How, Aşyrjan geldiňmi? Hawa, hawa. Hojam nähili, işleň gowumydyr, ha? Hä, işläp ýördi. Tüweleme. Daş-töweregimiz gyz-gelinden-ä doldur-a. Hä, gyz-gelinlermi? Bar, bar. Bilim birazjyk hezil berenok soňky döwürde. Bilimem Näme bolýar kaka? Bilimem agyrýar, dyzymam agyrýar soňky döwürde bir Aý, duz ýok. tüweleme tut ýaly ekeniň-a how, ýaňky tans edişiňi gördüm welin. Aý, ony. Ýaramok diýip jaň edýäň-dä, habar edýäň-dä kaka. Gül ýaly-a, tut ýaly-a. Ýok, ýok. Hany men şulary alyşdyraýyn men. Gül ýaly, gül ýaly, getiriber. Hojam, ýagdaýlar erbet däl-le. Bolýar. Gowy boldy. Me. Düşündim, düşündim. Waý, waý, özüň eliň uzadaýma. Özüm, özüm alaryn. Wah, ýagdaýlar gowy. Ýöne maňa ýekelik heläk edýär, düşünýäňmi, ýekelik. Ýekelik? Özi bir üýtgeşiklik-ä etmeli hojam. Men-ä biljekkä ony. Getir. Ýeri niräň agyrýar kaka? Aý dyzymam agyrýar, bilimem agyrýar. Beýin-dä, ony dutara gatlamaly, zat etmeli. Bir özüm nähaýsy birine ýetişeýin men, ýeke özüm. Aý zähräni aýardyň bolsa-da ýaramok diýip. Hany çaý zat içişdiriň men ondan aryk mallara-da seredişdireýin özüm. Seredişdir. Hojam, indi nähili işler gowumy? Men aý siziň gelinde-de gyz gelniň içinde. Ýok, gyz gelinlerem bar ýeke. Sen bir ýerini gutardyňmy? Hawa, men bir ýerde, iki ýerde okadym. Baý, onda seňki hezildir-aý. Daş-töweregiň gyz gelin, a? Okuw, hä, işde. Okuwda, okuwda, işde-de işde. Aý, bar, gyz gelin hemme ýerde bar. Onsoň diýýän-ä bu. Kaka! How! Orak nirde orak? Agajyň üstünde. Haýsy agajyň? Gaty gygyrsam edil gapyrgamyň yşagy bilen çümüp alyp barýar. Eýsem agajyň aşagynda. Agajyň aşagynda. Hä, dürtülgi durmy agaja? Dürtülgi dur. Bolýar, bolýar. Eý-waý, eý-waý. Eý, bu bar-a, gelenok. Aýda-da bir gezek gelenok, hepdeläm gelenok. Hojam sen hepdede bir gezek gelsene. Gülýär-le, gülýär-le. Aman kaka. Aý tüweleme. Sen ýaşlaý Aman kaka. Häzir ýaş. Saňa bir höwür gerek Aman kaka. Men bilýän şony. Men bilýän höwür gerek. Höwür gerek, höwür. Ýekeli Hudaýa ýaş diýip dur. Hawa, hawa, hawa. Aman kaka şu çaý içip otyrda. Ol aýdym ýadyma düşýär. Ol näme aýdym ol? Aý kempir bilen aý çaý içemde diýip bir aýdym bardyr. Aý seň ýanyňa höwür gerek-le Aman kaka. Aý sen tüýs meň ýüregimiň üstünden aýakgalaňa çörediň aý sen. O zaman näme diýdiň iň soňky setir? Aý kempir bilen çaý içemde. Bäý bä, gaty gowy aýdym eken-eý, hojam. Sen bar-a hepdä ýetmän gel şu tak. Günde bir gezek. Günde-de gel. O gelen-ä gelende-de oň bilen buň ýaly gürrüň edip bolanok. Düşdüňmi? Ýüregiňden turanok-daraý. Bo. Nesip bolsa, indiki sapar gelemde, bir bagşy ýigidi alyp gelýän ýanyma. Bagşy ýigidi bir alyp gelýän. Onsoňam şu ýaňky aýdanyň bar-a. He. Ýaňky aýdanyňdanam gowy habarly gelmegiň mümkin. Hojam, şoň ýaly habarly gelseň, menden bir tokly. Gürrüň bolmaz. Haw, goňşy, gel ber, Allamyrat. Otyrdyňmy, Aman agam? Ha, şükür daýy. Gowmy taplar, ýagşymy? Şükür, sag boluň, geliň bakaly. Aý, ine bir gawunjyk dadyraýyn diýdim, ekinden geldim bäri. Hä, sag bol, Hojaman. Gel, çaý içeli. Çaý içip oturmaýyn, ýöräýin, işil. Ha, bolýa, bolýa. Bolýa, sag bol. Bolýa. Ine, goňşular, görýäňmi, şular seretýär. Tüweleme, tüweleme. Hany, Hojam, kes hany. Tüweleme gawun-a. Getir-de kes. Gördüň dämi hoja? Aman kakaň gördüň gerek? Ýaramok diýib-ä maňa habar edýä. Gelýäňem ol mellegiň orta arasynda o goňşy oglan bilen tans edip ýör, tans. Gördüň dämi? Asyl ýüregi gysýa-ow, ýaşuly adam, ýüregi gysýa. Men-ow ýüregim ýarylypdy tas näme bolduka muňa diýip işde. Begen, Asyl. Aman kakam ýaş häzir. Sagdyn ýaş adam ol. Aman kakamyň ýekeje özi how. Howullaň ýüregi gysýa. Ýüregi gysýa. A men näler diýdim oňa. Gel göçde şähere diýdim biziň ýanymyza biziň öýümize diýdim. Ýok men o toýnyň düzügi bilen öwrenişmen. Siziň ýanyňa men sygman diýen bolýa. Ana sygmasa. Dogry aýdýa oňuşmaz. Sebäbi adama höwür gerek bu ýaşlarda Asyl. Höwür gerek. Oň ýekeje özi. Öýermeli Asyl kakam. Näme? Öýermeli. Aman kakam öýermeli. Näme diýýäň? Öýermeli aman kakam. Öýermeli. Düş maşyndan. Maşyndan düş. Näme diýýäň? Aman kakam öýereýin diýendim. Sen öz kakaňy öýer, bolýamy? Wa kakam ýok, ýogsa öýerjek ony. Onda meň kakam bilen işiň bolmasyn seň. Öýerse gowy bolar. Näme meni masgara etjek bolýaň oba? Aý goýsana. Şu ýaşda soň öýlenme diýip masgara edýäň meni. Nämesi bar oň? Gepem gutardy gürrüňim seň bilen gürleşjegem däl oň. Öw. Öw. Amangül! Amangül! Oho, ýegençijikler! Ejeň öýdemi? Öýdemi? Amangül! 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 Aşyr? Hä? Doganjygym gurgunmy, gurgunçylykmy, näme? Gurgun, gurgun. Öýde ekeniň-ä. Hawa, öýde. Saglykmy? Saglyk, saglyk, saglyk. Çaý içjekmi ýa suw içjekmi? Hiç zadam gerek däl. Duruş daýza, dur, duruş daýza. Oturan. Hiç otursam bolanok-da. Oturmaýyn, oturmaýyn. Aýda bir Aşyr, aýda meniň ýüregim urup başlady bir hili. Hoja bar. Haw. Kim hoja? Hoja Keýtigiň ogly. Hoja kakamyň ogly, Hoja. Hawa. Gara ýazyr. Maňlaý düşük. Hawa, hawa. Ana şo. Kakamy öýerjek bolýar. Näme? Hawa. Toba, toba. Gördüň gerek? Köşeşen. Köşeşi bilemok dagy, köşeşi bilemok men şuny ýaly zat bolsa. Hiç köşeşi bilemok. Kakam jaň eden bolupdyr öýe. Ýaramok diýip. Ikisi. Hawa. Eýýäm maslahaty bitipdirler. Sen gelýänçäň. Men gelýänçäm. Eder olar, eder, olar eder Aşyr. Soň gaýtdyk hoja bilen. Hawa. Gelýäs ýolda. Hoja iki sözüniň biri, Kakaňa höwür gerek diýdi. O nämäň höwür gerek? Aý, näbilen, ýöne höwür gerek, kakaňa höwür gerek. Menem diýdim, Hoja, ýöne höwür diýip aldyň-aý, näme ol höwür diýsem, Kakamy öýermeli diýdi. Toba, toba. Menem gaharym bardy, gaharym ganym depäme urdy-da, sakladym maşyny şeýdäk etdim. Düş maşyndan diýdim. Goňur. Derrew çyk maşyndan diýdim. Goňarypsyň şony. Sen öz kakaňa öýer diýdim. Goňaraý. Şeýdibem ýoluň orta ýerine taşlap gaýtdym hoja. Gowy bol. Ine seň ýanyňa gelşim şu. Amangül. Men beýle zada ýol bermeýän. Hiç wagt ýol bermen Amangül. Ejem janyň ýagty ýadygärligini mukaddes saklaýandyryn Amangül. Haçanda şo howla baramda, ejem janyň nurana keşbi öňümde dikelýär, edil diri ýaly bolup. Hawa, edil diri ýaly bolup, nurana keşbi öňümde dikelýär. Amandyr. Goý, aglama. Aglama. Goý, Amangül. Ikimiz müzzermeli däldiris, Amangül. Dogry aýtýaň. Mert bolmaly. Utanjak däl, Amangül. Bütin oba gürrüň bolsa ahyry. 70 ýaşyndaky kakasy Aşyryň öýlenipdir diýip. Uly ile masgara çykdy. Indiki maslahat? Indiki maslahat. Hawa. Şeýle mamur. Goja. Näme bolýar saňa? Janyň sagmy? Edenim tersine bolýar-da, ganym, edenim tersine bolýar. Keýpiň-ä ýok özi. Saglyk bolsa bolýarmy? Ganym, sen meniň Aman kakamy tanaýaňmy? Hä, Aman aganymy? Hawa. Gowy tanaýan ony men. Düýn Aşyr jaň etdi. Hawa. Aman kakam sorap gaýdaýyn diýipdi. Hä. Ýaranok diýipdir. Bärden gitdik Aman kakam soraman. O barsa o ýaramanyny diýip ýörenini taň oýnap ýören. Aşyr diýdi. Aman kaka öýe gaýdyp näme bor diýdi. Aý berekella oba. Ýaňky üstüme gygyryp, sen kim meň kakamy öýerýär diýip, maşynyň daşyndan terzäne goýdy meni. Ýedi ýola taşlap gitdi bu ne? Be. Nireden diýäýipdirler? Öz dilimden bela galdym, öz dilimden. Ýok, men goşulyşjak däl. E, goşulmasaň bolmaz-a, goja. Seň agaň-a ol. Sen aladasyny etmeseň, kim oň aladasyny etsin? Aşyr näme? Oň ýanynda aýaly bar, çagalary bar, ýüregi gysýan däldir oň. Bärik gel. Men saňa bir okap bereýinmi? Ine şuny. Diňle. Dünýä alymlarynyň anyklamasynyň netijesine görä, dul erkekler başboş aýallardan has kanagatsyz bolýarlar. Dul erkekler aýallara garanda ýekelige çydamsyz bolýarlar. Şonuň üçinem olar mydama özlerine taý gözleýärler. Öýlenmegiň arzuwynda bolýarlar. Özlerem juda ynanjaň bolýar diýýär. Aman kakam, indi Aman kakam bardy şu. Men şuň ýagdaýyna düşünýän-dä. Ýeke-de, ýekeli Hudaý ýagşy diýip bilerin. O, sen aladasyny etmeseň, kim oň aladasyny etsin? Onda men öýeräýmeli Aman kakam, hä? Öýermeli. Göz astyna alýan. Obada zatda bir göz astyna alýan barmykan oň? Aý, bilemok agam, men-ä soramok. Goja, Aman aga häzir näçe ýaşynda? Aý, ýetmiş-ä ýaşan däldir. Ä, 69 bardyr. Tüý, tüweleme. Tüweleme, ýaş görünýär ol. Ýeňil gopýar ol, tans edişini görseň galyň. Bir bökende wagty bilen ýere düşenok. Hoja. Berk. Hä? Berk. Näme? Men diýmesem gül ýaly maşgala bar. Başy boş. Nirde? Özem medeniýetli. Be, nirde? Gözel Myradowa. Oo, Hudaý saklasyn, gidew, gerek däl. Sag bol maslahatyňa. Gowy maslahat berdiň. Sag bol. Gerek däl. Boldy, boldy. Gürleme. How! Geliber, how, geliber. Essalawmaleýkim. Waleýkim esse. Oho, hojam, sen geldiňmi? Aý, berekella. Gel bakalım. Gaty gowy bolýar boldy. Boldy boldy aman aga boldy. Bolýar. Gel gel gel. Gördüňmi aman kakam howlugaýşyny. Aýdym sazy gowy bolýar. Ýeňil gopýandyr ýaş oglan ýaly. Nesip bolsa otur azajyk häzir çaý içeris bolýarmy arkaýyn. Aýlanyp bag seýline Seýran eden gyz haýsydyr? Görgeje gitdi kararym, Kararym algan haýsydyr? Aý, totyguş tarlaň sypat, Zyba senem gyz haýsydyr? Ýary dostlar bir göreýin, Mährim algan haýsydyr? Berekella. Ýa ýaryma etmiş beýan her kimse öz ahwalyny, Eý Hudaý jan özüň ýetir şeýle näzli gelini. Aý käbe peý diýsem ýüzünden ýassanyp ak goluny, Ýaýry dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr. Heý, berekella! Aý, haýsydyr dost, haýsydyr? Berekella bagşy, berekella. Aý, gelin bir käse meý ber, özi bolsun aw-hytap. Derdimni özüň bilýänsiň, tizrak bergin jogap. Aý ýarym diýip aýlanyp, ýüzüňden edäýsem togap. Ýar dostlar bir göreýliň, mährim algan haýsydyr? Berekella! Bir gören ýaryň jemalyn aglaýarmyş zar-zar. Gaşlaryň ýaý dek çekilmiş, hoş gulak deý bal. Aý aýdadyr Artyk Muhammet ak ýüzünde zülpi tar. Ýar dostlar bir göreýliň, mährim algan haýsydyr? Aý haýsydyr dost haýsydyr? Aý. Ýa aýdýar Artyk Muhammet ak ýüzünde zülpi tar. Ýary dostlar bir göreýliň mährim algan haýsydyr eý kararym algan haýsydyr. Goşy. Haw. Senem meni duba duba diýip ýörmede şular ýaly aýdym öwrenerdiň. Öwreneris Aman aga, öwreneris. Aý öwreneris diýende aýtýan zady ýok. Aý sagça bol-a. Nätdi Aman aga? Ýörite getirdim, ýörite. Sag bol Aýodan, gowy aşy getiripsiň-ä. Aman aga, meň üçin geldi, ýörite. Diňe meň üçin geldi. Haladym men. A biziň öz habarymyz nähili? Ho, söz beripdiň-ä. Meýhananyň eý meýin içdim. Meýhananyň eý meýin içdim. Içdim gana. Ýalançy eý gelip geçdim. Geçdim ýana ýana diýdim. Çemen baglap eý gül getirdim. Ne şahaň eý gol ýetirdim. Gyşyň möwsümini getirdim. Galdym bahara ýana diýdim. Moşi, bar ama kalk ýany dur. Bar. Gapur agaçlar ýanar söner gel, öl agaçdan hasa döner. Talha döndi agzyň alaý, Ösdi aýralyk şemaly. Ýa bilmedim nedir hyýal-aý, Bigäne boldy, neýläýin, eý, neýläýin dostlar, neýläýin. Aý berekella bagşy. Sag bol. Aman sag. Aý boldy-laý. Aý beýdip bozulyp oturjak bolsaň, men-ä indi gelmeýän aman. Ýaşlygym ýadyma düşdi hojam. Beýdip bir aýdym diňläp bozulyp oturjak bolsaň, onda men gowy habarymy aýtmaýan onda aman. Bolýa goýdum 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 hojam goýdum. Aman aga. Hä. Bagşyňam işi derdi aladasy bar. Hä. Meňem işim bar Aman aga. Bir rugsat berseň biz-ä turaýsak diýýän. Rugsatdyr weli o habarymyz soňky habarymyz. Haçan aýtjak ony? Onymy? Hä. Emel gülýän häzir aýdar. Bolýa ýör. Aý hojam. Aýak çeker sen ow dursun. Hä. Aýtjak diýen zadyňy aýt ahyry. Aman sag. Hä. Goşy, barsana sen bagşyny ursana bar. Bolýa bolýa. Seň diňlemeli zatlaryň däl abi. Halaý senden bir söz eşitjek bolsaň edil guýudan suw çeken ýaly. Aýtda how. Ýöne aýtmaň wazalap barýaň ýöne. Awzyndan aman sakla. Hiç zat howlukma. Habar-a tüweleme düwüp başlady. Gowy habarlar düwüp başlady. Aman kaka şeýle bir aýal maşgala görmäne göz berýär. Derrew ony beýlämize geçireli. Aý, bu näme kaka? Derrew beýläňe geçirýär ne? Sen näme ony nädip beýläňe geçireýlik barýaň? Näde tanamaly, idemeli, anygyny etmeli ony. Kim ol, näme ol, nähili ol? Onsoň yzy? Yzy näme yzy? Boldy oň yzy. Galany nesip bolsa bir hepdeden aýdaryn. Bir hepdeden? Ertir aýdyp bolanokmy ony? Aman kaka, bärde howlukmaly däl. Hemme zadyň anygyny, şänigini ýetmeli. Idemeli soramaly, kim ol, nähili ol? Eý, hojam, biz derrew beýlämize geçirmesek bar-a, biri alaýmasyn? How, beýle, hä? Biri alaýmasyn-da. Aman kaka, beýläňe geçirip durar ýa bir duran zat ýok taňňyda. Häzir tanamaly, idemeli diýen ol. Tanaly, ideli, kim ol, nähili, anygyna, şänigine ýetmeli-ä onuň. Men ýene bir hepdeden nesip bolsa geler. Bir hepdeden? Aman kaka, gowja bolsana, aman kaka. Bir hepdeden hiç zat bolmaz şoň. Idemeli, soramaly diýen anygyna ýetmeli. Indiki sapar men bagşy bilen geler şonda bir gije ýanyňa ýatymlyk geljek. Şonda hemme zat düşündirer. Boldy. Işim almaz dälmi hojam? Aman kaka. Diňe sen aladyň. Bolýa. Men garaşýan onda saňa. Bolýa bolýa aman. Bolýa. Bolýa. Bolýa Ýene sag bol. gelerin nesip Nesip bolsa. bolsa. Bolýa sag bol.